Rahat uğradık biz neme? Şu neme doğumdu değil mi? Tak neme? Şu neme? Akkepterin doğum oluyor da? Niye nemeden oturuyorsun? Ayovun neme etmeyecek olan neme? Neme? Partizana değil mi? Hem la gitmesin o. Neme la vatı? Pat saat etmeli, pat saat etmeli. Sığırın sağ şak sağ, çep şak çep. Sığırın sağ şak sağ, çep şak çep. şak sağ, çep şak çep. Gellik ne diyordun celillere? Adır öylerine kalıyor. Soğuk olsun, su olsun. Aa. Ne mi diye? Soğuk olsun, su olsun yani. Köl çay. İki deyip dağılan huni. Şaval ya. Kollu beyarsın diye tanıdan. Selam. Doğru geldikten. Aa, gel. Tamam. Var mı? Ha. Soğuğu da söyle. Oğlum sen mi? Selamun aleyküm. Aleykümselam. Gelin. Art göçük geldi mi de? Bersene giren yarın. Ne prekoşka değil ya. Hoş kovala Berta zal. Anlat komnotlara git ya anırı. Detsk var da. Aa. Anne hayfılan korkad bilsen. Ne? Bäri koknuyor. Bäri. Şeyler koknuyor. Daş. Ja. Nakarım tanır sen nakarım var da. Kalan. Ama bäri koknuyor ne? Şeyler patologların şeyler. Zayn katov. Öldüm ettim diydin ha? Va. Bir daha sorulmaz canım bile. Ya katov. Bilen düşünüklü. Aşkhana, kuchnya. Ava koknuyor. Bärsi ne mena? Bäri yatyan konutum. Aa, yatak say. Ha, yatakça. Bu Şeyler. reali. Ha. Bäri oturulayan şeyler, bäri televizor var ya. Şeyler. Lustra daş. Ne elbette ha. Bäri ne mi? Gardırop. Gardırop. Ne şeyler? İşklen. Bäri dukulun. Eğer toyu ona tayinlanında tutar. Va. Yatyanlarım gön bärdi giryen. Bärsem. Duş. Bärsem ne mi? Ha. Julian, в общем, vardı zaten. Va. Şeyler. Ne bärsem studiojayım bura. Yo, men över gelip korktum. Va. İşe yat bärdi. Repetitsan nemeler bulam ha? Ağır pizza diye savaştaydı. Parahat iş yaparcan biliyor. Ha o. Şöyle iş ya. Ne Arap mı şu? Va. Arap. Başka? O cahime onun terden orkada elime. O mihman zaten. zaten. O portret çıktı açacağız. Bari kalidorna. Yani şeyle. Suratlar neme birinin isim ya yana. Ya şeyle yani. Odan. Hala. Kusun boyunca edaydıkla. Emine atı vardı mı? Ha. Ay o jönü. Killa oldu mu brimondu mu? Ya atı odan ettim. Alıp neme? Bu neyim mihman zay? Bula mihman zay o. Gassinni. Ava tayda iki kalmadı mı o tayda? Çağalar. Ava çağalar zatlar var ama. Öyle bärsen şeyler. Ha, bulam şu mihman zay. Ava. Bollu onu. Çörüğüyaz. Ondan başlayaz. Ava işte ama açık olsun. Ve birinci var neme şu özün bilen tanıştıran toğrulu var. Son birinci sonu saylap koydum. Tak. Atas 06 diye. Tanımayan illeşliğinde biraz özünüz bilen tanış etseniz sağ olun diye. Aynı şu standart nemeler. Haçan oğulun, nerede doğulun qarad özün mağarada da. Men 1992 yılda doğulan. Ahal vilayetinin Bakır'dan etrafında. Ama 7. mektebe oturdum. Böyle ondan sonra kulluğa gittim. Kulluktan sonra kamera çoğu işledim. Ondan sonra şunu alaydım.
Ay entak o sorular bu nime derler? Dolu nime etmek gerekirler. Tak, inni gittik dalsa sorarken küýdenim kan öýden ýöne iň gowlaryny, iň gyzyklylaryny saýlap alymdary. Onuň galanym gatwurmuşyk ýok da diýjek bolýam. Gaýtalanan soraglar barda, şowur soragy. Küçükde berip görmedýärler. Inni gittik iýdi. Kakazan Annaýew sorag berýär. Salamu aleykum Süleyman Celil. Menne şeýle sorag Celil siz öýleniniňizde toýuňyz näme üçin hiç kime görkezmediňiz? Sebäbini aýdaýyn diýe. O sorag. Seret, birinciden men toy edenimde ýanky wagtlaýynça nime boldy da ýapyşyk boldy. Ha. Onun iki gedek daha iyi de tüşürlü da toylay. Onun şoral bolmasyn diýip bolýar. Şey diýip sowaly. Türkmen toy. Türkmen toy da. Ýa men habarym. Aslında da men kan bir toy medir, onu ýaýratdym gelen nokta da. Yo meni meýratmadym mesela. Ýöne bir klip, bir rolik bir da satyp durýar. Asy ol. Her kim öýdi işi, sahty nimeň ol hökman näýratmak. Onu oňurdum. Ol gerekkä. Klipin gorsullar, hem aýdymdyň meseller. Tak, iýdi. Şöhrat Nokut Toyluýew. Salamun aleykum Sulik. Celil siz kaçan tanışdyňyz diýe. Men özümiň ýadyma şunak foragam saňa. Kaçan tanışdyňyz. Bilýän sen niýde tanışdyn sen bilen birinji gedek? Men seni uje mektepde kämem sen o birinji toylu bilen. Şo wagt meni ýa sen bilýän. Ýöne men özüň şeýle birinji gedek görenimde nemede görüşdik bilýänmi? Muradowozlarda görüşdik sen bilen. Men seni öýüňde taşşapdym. Muradowuz. Ba. Şo taý tanışdyk. Şo taýda men seni gördüm. Sen Muradlara geldiň şonuna. Şonuna gördüm men seni. Şondan soňra men öýüňe taşşadym seni. Men ýadyma şuna. Şo taý tanışdyk ha. Şo taýda o. Men öýde ýadyma şuna. Arraýan öýdän men. O wagtlar aýdym okdum men. Tak şonuna bolupdyr ta inniki. Her sene adyny tutýan, şo näme diýatdan çykypdyr, öýme elden çykypdyr. Kim kommentary ýazýar, soragyny aşakda da ýazýar. Özümizden tapmaýanymyz näme bildirmek üçin näre. Diňe şu näme ýyleslemediň näme soraglary. Özümizden sorag ýok. Tak inniki Nurgelliýew W ýa Celil. Näme üçin toýudynyň beýleki bagşylar ýalyk YouTube'da goýmadyň. Ýanky soragly meňde işdäre. Näme şu YouTube'da goýmadyň diýe. YouTube'a var goýýan geliniň düşýär da diýär bilýän onuň şo zatlar birazajyk. Men pikirimçe öz pikirim däre indi. Şo zatlar mene görkezemok. Mene oňarýan diýjek. Onuň geliniň düşýär da diýär bilýän onuň gowdarym kädiýän men öz pikirim däre. Gawanjan. Edil onunum däle belki gawanjanlygy mutbiler. Aýyny iş başgayan, şahsy durmuş başgayan, o ýan kaýdarmaz da. Dogry daş. Tak. Inni Atagelli Dorangelliýew. Men bloglaryjy tanaýan şo nundan mirne nemetdi. Atnaşdy. Assalamu aleykum Süleyman agam. Celil agam meniň soragym. Celil siz bilen haçan duşup bolarka? Duşdyk, men size 3 tane proýekt taýýarladym. Nesip bolsa şol proýekti siz aýdyr diýip umyd edýärin diýe. Taraýanmy o neme? Gaýwany şagirdiň. Tanamayan ýok. Gaýdan ol. Şeýlemi? Gowy nemetde ýaýrady ha ola. Şmada Emmekistan ýa. Näme diýe 3 tane proýekti haçan duşmaly? Proýekt öňküden metal galjak da. Ya sen ama proýekt taýýarlap oturdyň men. Şey diýmedim. Garaz gowjaglan mene şo neme? Gowjaglan o. Şmat ýaş oglan 15 ýaşynda diýip de. 15 ýaşynda biz 15 ýaşymyzda gagam mene bilemok. Doğrudan näme iş ýapýar? Onuň işsesini zadetsin nesip bolsa garkydyr, nesip bolsa hiç kim enesiniň içinde. Gün aýdym şolkydan ha. Doğru. Atagelli daş. Atagelli. Dowam et. Şuat o ýöne aýdymam aýdyp öwrenseň
Normal. Nesip barsa öwren. O öde ýöne gyzyl ýaly bolan eken. Mana de sağ ol. Tak, inniki. Kuwat kez aşakyda çydyk aqdyya. Jelil gowmagam, men seni öýlenmedik diýip gördüm. Haçan öýlenip geçdiň, perdendiň hem bolup durtugylymy ýaşudyn bolsun diýe. Awa sağ ol. Awa öýlendim. Oğulcağım oldu. Ama senem geldi. Bu adam nemedendir? Emedeklap atpassa. Awa emedeklap. Tuğulum ýaşudyn jol. 2022'de öýlendim da. 6-syna, fevralyň 6-syna öýlendim. Onun bolly soraw hälkiler bilen meňde eken. Easy. Tak. Esasen toy bilen baglanşykly. Olar neme şu in like köp basylan şolar ýokardy da onun inne olar neme diýerler, olar aqalya hada. Ta inniki berdif 13.00 Assalamu alaykum. Gysga wagtyň içinde ýyldız bolup gitdiňiz, sebäbi näme diýe. Ay gysga. Ne sen pikiriň da? Ay gysga diýip gaty gysga da däl. Awa işlemeli. Bu adamlar üçün gysga ýalakdyr ýöne özüňçe. Uzak ýalar. Awa uzak ýalar sebäbi kösen ýany wagtyň malýadyňy bilýän. Awa. Kösen ýany zat etýän onuň işlemeli. Sen pikiriň üçin onda gysga däl. Gysga däl men üçin. Sebäbi onu uzagym däl gysga da däl bolmalsym kadýan mene. Inniki Gül 31 10.07 ya 17 bolýam. Jelil aýdymçy bolmak üçin kimler gollady? Gollady diýjek bolup durýar. Ya kimler garşy boldy? Gollanlarym boldy, garşy bolanam boldy, dogry. Onuň öýdäkiler biraz garşy boljak boldy. Gerekkäl kakam aslında muzikant da men. Faş çalýady. Onuň öýde biraz kakam gerekkäl menem faş çaldym. Gerekkäl sana şu kärdat diýdi. Onuň ejem biraz şey diýdi. Ene diýen men. Onuň enem garşy boljak boldy. Soňra onuň öwrenşik gitdiler. Ýöne dostum onuň agalam Olaram gollady. Hacynur we esasy akipderiň başçyly doganymda. Ol neme gollady? Onuň ýa-ni klipçiler bar, şat bas opif. Olar bol işle zat diýip çet gitdi. O köp kişide boldy şu ýalak öýdäkiler başda edip gorkadyňçan. Onanmaýarlar da. Dogry. Tak. Bu dogry gowy soraw eken. Moz bilýänsiň. Ta Aynur 20-10-20 diye. Näme üçin Jelil laqypdyrlar adyňa diye. Gofaram. Men garrenem mady. Onuň şol pahir Jelil Muhammed diýip takdy. Onuň artyklary bolsa hemmesine izine Muhammed goýýar. Onuň kiçijigi maňa Didar Muhammed. Onuň ýa-ni beýleki dwa ýolunda gonnama olaňam hemmesi iz Muhammed. Izine İslam'a iz Muhammed da. Yani Didar'ın adına Didar Muhammed diýip takýarsyn, Halil Muhammed takmalaken. Onuň Didar diýip takýarlar, ödejem Didar diýip takalýar, Didar Muhammed takýarlar, onuň öz oglumun adyna Halil Muhammed takdymda. O näme üçin Jelilli onu neme derler? Jelil wara neme bir nähilek diýin İran Türkmenleri wara. Şo taýda bir Ahunyň ady aslında. Jelil Muhammed. Ana şoňa gowurup men adym dakýarlar şoň. Düşnükli. Oň adym maňa dakýarlar. Şoň ad daklan bolýar. Şoňa meňdesin zat diýen bolay meselem. Düşnükli. Bilýärler. Bizde Türkmenler köpsinde bolýar şoň artyklary emme şonu öz artyklaryna şo meňdeş ad dakýarlar. Biziňkiler hemmesi Murat menden alany. Şeýlemi? Hemmesi Tapar Murat, Ak Murat, Toy Murat gidýär hemme. Süleyman Murat diýseler. Ýok, Süleyman, olam men mamam dakdyr, enem dakman. Şoň üçin. Ýoksam şon ýaly hemmesi meňdeş. Tak, inniki gözel yaman nikler bilen kyno. Gözel 06 Salam. Didar bilen näme üçin duet eden dokýar? Ana, maňa da gyzykly. Didar bilen ma duedim ba bolin. Ay öz bilemok. Çıkarmadı şu maňa bir duedim amma. On proýektimi? Hawa.
Ha, sonuç öz elini çıkarsa da öyle Hava çıkarmaz. çıkarsa da öyle, çıkarmasa da öyle. Yani şu madem nesip olsa yine bir proyektim var. Ben özümünki. Nesip olsa şonu ya şonu çıkarsa ya da onun önküyünü. Nesip olsa çıkarar. Yani bu ýem sen öz projektinde sen Ava. çıkarasın ya da çıkar yani. Ava. Ol menem ýöne aslında soň bilim diýdarsyň jigiňdigin. Soň bilim o. Çıkarın o gatyga bolar. Ava yo taýyndan ýa bir aýdym taýyn. Hemme golasam hemme de adam goýlandy. Kliwe daýmary. Onun şu mad ýene bir taýda aýdym işe otyr. Ol has gowalarym kadiýan nesip bolsa. O beter çalçykdanmasa öýmeýi çykyn çağda çıkar yani. Ava nesip bolsa çıkar ava oňa. O. Reit gözlek görüň most badyr. Ava. Tak idi. Haly Wordif 70 diýe. Salam aleikum. Daşary ýurt aýdymçysy bilen duet ederdiňmi? Kim bilen? Birden etsen kim bilen? Meselem Daşary ýurt ederdim elbetde. Hala ýany aýdymçylygym zadym ba. Meselem Tarkan bilen ederdim. Enrique bilen ederdim. Ha, o ýolum ma. Aa. Ederdim mesele ýok. Ha, şolarda esasy. Kumirim da. Onu qarramadım ay bu adalar. Onu da ederdim mene. Tetler qarran neler diýär. Ava. Tak, idi onu. İsa Ataif diye. Assalamu alaikum Süleyman. Celil Art Production oğulları diye. Wa alaikum. Celil'e sorum var. Şu yaşına çelli başka adamlarda görün hareketlerinden ya da aydın sözlerinden yadına galıp özüne nusga sapak edinip ütgöden häsiýeti ya da başga bir zady barmka diye. Düşünürüp bilme yaman otursuz Ava. Birini bir gow häsiýet görýän ya bir diýen zady ýadyňda galyp şonu özüňe bir bir häsiýetini ütgedik gördüňmi diýe bir näliýen näre düşündiň däre. Ava düşündüm. Ol bara birinin bir da öwrenmek mene dogurdat diýip pikir edýän. Sebäbi hemme zady özüň bilen ok. Ýalňyş bilýän zady bilýän. Onuň ýa-ni aýdymçylyk temada meselem halipalarymyz var bilýän, şolardan görýän, şolar ýalyk bolaýyn zat diýen. Meselem näşmat halipalaryň içinde Anuş Murat Durdiýew şu ýaşyna tölümi nähili. Onuň şonu görýän men ýa Hacı Ýazmamedow görýän. Onuň görýänine mene şolardan öwrenip bilýän zadymy öwrenýän. Şolar da özlerini alıp başını ýa-ni onun esasanam Anuş Halipaň nemedir? Şeýle sunatdan daşgaryna öwredýän zatlara Ava men gurlaşýan zat edýän Halipa can sağ bolsun ama ştaýdanam salam aýdýan ama belki görür. Onuň ýemede var ýene-de bir zat ba. Maro maňa başda bir zat diýdi. Maro. Neme diýdi? Aýdyma başladym da men birinji aýdymyň sözüni düzüp berdi. Ana ellerim ber aýdym bolen. Şo maňa şey diýdi. Sen nidi haçan ýyldız bolarsyň ha diýdi. Indi bol men ýyldız boldum şu derejäge geldim näme diýsen diýdi. Şu taýda galarsyň diýdi. Awa düşün. Onuň diýdi özüň diýdi pes soň ýene öňe gidersiň diýipdi şola. Şo men gowy neme boldy şol. Sapak boldy ýa gowy neme. Awa. Ýa başda ýa diýdi maňa şonu. Onuň men şonu golladym mara. Awa özüme bir ýetjek derejäme ýetdim diýdiň ha. Awa şo taýda. Işin aýtdy. Awa. Şonu diýdi maňa. Täze uja kelläňde ýokaryk uja ýol ýokdy. Ya şo taý ya da aşak bu. Gowy. Tak. Soprano kedejek man. Toqa. Celil bro salam diye. Salam. Ты мне предлагал дуэт сделать, и мы его не сделали, diye. Теперь, если я предложу, ты откажешь, diye. Birinci yanlış toqa. По-моему, şo nemen goýdyga. Şonu birinjileň biri. Neme? Men wara oňa diýipdim, onam kim diýdirdi maňa? Döwran tanaýan sen Taganov? Döwran Taganov muzykant. Tanayan görsem tanayan. Awa. Şta menje. Awa. Şo diýdi, men şoňlan işleş başladym da ýaňa bir 2 sany aýdym ma diýýän. Ha aranjировка diýýärmi? Yo, men toya gomle. Onuň olam diýdi, dawa sen nidi ýa-ni bir rapper bilen nidi
duet edäy diýdi maňa. Aha. Onuň aýmerem bilmedim kim bilen deýin zat diýdi. Mawlam diýdi. Soprano häzir gelýär diýdi. Şoňa diýdi dik görelliydi. Aýmerem bolýar diýdim. Onuň soprano geldi. Oturduk sadet kolin. Onuň şeýle edelimi zat diýdim molin. Ýok diýdim, bir zat diýdi şonda. Bärde ýok diýdim diýmänirdi, etmedik diýipdir. Ya ýok diýdi Вы ya. сделали, и мы его не сделали diýipdir. Ofçan gowdan. Ha, wa. Onuň Etmedik diýipdir. Awa etmedik şol bar, näle golly? Orşat diýdi maňa. Ha. Maňa orşat saň diýdi, edelliydi. O wagtlar soprano bar, türkmençe aýdan okdy. Şeýledi. Awa. Türkmençe aýdan okdy edil, onu ýankyýa etçek geldi, wagt derli. Ýa orşat saň diýdi, edelliydi. Kliplerini zatdan görýän, zat edýän gowja işleň baýany. Men diýdi öz sözlemem diýdi. Saýka düzürýän idimi? Türkmençesini o. Onuň diýdi maňa kyn bolýar, orşça da edelliydi. Emerem orşçaken neme derler o? O indi sonra, indi men sana edelliysem atkaz edersiňmi diýär. Ama ay men onu aglyk ýok. Onu meselem gatwurp ýaýyny bilaýdy. Belki eden. Toqa davay. Proýekt taýynly. Daş gowy. Ta idi. Eyvan noqot arflay 2022 bu döwürde de bama ýolatlar. Salam Süleyman ağa we Celil kiňde de hormatum ulýa. Sag bolun. Tamam. İlki bilen işiňizde mundan meýlekde uly dereceler arzu edýänniýe. Celile şeýle sora. Täze aýdymyňyz çykanyna ilkinji dinleýijiňiz kim bolýar diýe we näme üçin olýar? Yani näme üçin imine olýar? O sora. Aýseret nähilek bolýar, meselem Mikeýdi işleýän men. Barynja işleýän adamlar. Awa işleýän adamlar ma ýanky anymeret ba sözüni andyz ýanyň ilki özümiz dinleýäs. Anymeret. Awa. Özümiz dinleýäs nähilek bolýar. Onuň Ya onuň dinleýi çokmunda. Kime dinledik görýän barynja. Ya ýokmu ýaly adam. Ay şu dinläp görsün, şu gow diýse on ýaly adama ýok. Yani ýanky klipçime dinledik görýän. Kime klip etdirjek bolsa. Esasa şartlyk bilen işleşýän men. Ona şoňny dinleýäs näýlerek birda etip bolýanyň gelişýärmi, gelişen okmy? Şolar dinleýäniň galanyň. Öýdäkiler, dosýarlar, dosýarlar mana jigima diýdara dinletýän. Ol bu şolar ýa. Onuň dinleýän munyň birden şutaý şeyler. Dinleýän men diňe öz kelläm bilen edemok, men bilýän wagt diýip edemokda dinleýän ýöne köp hemmek şinem dinlämokda bir şoň pikirini neme diýän onuň özümçe de pikirlenýän şunu şeýsem has bolýar, keni barlak görýän. Bar öýri taýratyn adam ýok. Ya on ýaly aýratyn adam ýok. Tak, uzun fora eken bermenlik neme goýupdym. Gözel Gaşlakowa diýär. Salam Süleyman ağa, işinde üstünlük arzu edýän ilki bilen janyňyz sag bolsun. Celil size de üstünlük janyňyz sag bolsun. Sag bolun. Meniň soragym Celil'in istoriýasyna 1996-njy ýylda düşürilen çağajak aýdym aýdýan video bardy. Şol özümi Celil'in eger özü bolsa näçe ýaşyndady, aýdym sasyny otuna girişdi. Başlan soragym uzunrak boldy. Doğrudan uzunrak ýöne. Awa çağa men özüm. Aha. Men kakam aýtdym ýa muzika saz çalýardy, onuň ýanyna barýardym, hiňlenýärdim, zat edýärdim. Onuň kakama modur sazyny taşlaryny pikirden okdy da. Maňa da aýtdyrýardy. Onuň ýanky ýanyna neme aýdymçylar zatlar gelýär, da şu döwrüň aýdymçylar gelýär da. Ýa 90-njy ýyl murda. 96-njy ýyl. Awa men ýa şu 4 ýaşymda kamda. Awa 90-njy ýyl bolsa. Awa 4 ýaşymda kam. Onuň kakam hiňlenýärdi, zat edýärdi. Onuň edil o döwürler aýdyma başlamak bolsa. Ýöne aýdylýar da çağa da. Şoňa da senem aýtdyrýansyň. Ýok. Aýtdyramokmy? Onu da hiňlense dinleýänsiň. Ýok, öyle diýişi bilen. Şeýlemi? PlayStation bolsa bolly, enesi bolsa ýa şu passaýyn garaz bizle işi ýok. Garaz özüňe kenne. Hak idi. Em aşakçylyk Ýagmyrov nolbar elden çykýar öýmey köpräk etmeli. Salam alaykum agalar, wa alaykum.
Celil, öňem rep okaýadymmy? Ya ýaşyl aýdymda täze pikire geldiň rep okamak diýe. Ha. Aynı rap dip revam däl ýol ýöne şeýle R&B bolup Aýny şu ýaşyllany bole rep näme? Bole rap. rap mi? Hatara bırak. Şeýlemi? Şu bir kupledi var ha. Ya ikincemi qaytalamagy düşünükli. Awa. Qaytalamagy. Ya rap men ara nähilek ýanky çalaja ütgöt göreýin diýdim. Men aslında birincide de şonu diýen şu ýanky R&B zat aýdynım. Awa ütgöt göreýärlip etdik-de. Awa. Onuň ýok, onuň rap okaňa. Onuň ýok. Sana da dinletdim däme bir sapar şonu. Aşağı studiýa geleninde. Dinletdim ha. Şunu aýtdym diýdim. Näýlek bolup tura diýdim falan. Ýok, gowy. Mena gowy diýenler. Awa gowy diýdin. Ona heňem arasyna ýanky Nä rapperler hünglenýär. Awa. Aýdymçylarym bir oka bermeler da. Öň köp oglanlamy etdiler. Ýöne imine senden sorapdyrlar da. Şunna täze pikire gelipdiň da onu düşünüp. Awa şonu. Tak, Gülalek annaýba diýe. Şoğra adamla sonra onu taýlanmaly mümkin. Yaňam bada öýdüň Gülalek annaýba. Her gedek toýdy aýdym aýdanna tolgunýanmy ýa eýem öwrençdiňmi diýe. Aýny öwrençler şewat bollaýny. Awa. Aýny forag da anny. Awa ýa öwrenç gitdin. Başta çalaja utanyp wada edilýärdi. Ýoksa näme? Ondan men toýuň içindäki adamla edil men toýa çykyp utanlaryny öýdemokdym bolýar. Utandym menem ýöne. Awa düşünükli. Ömüňden birine çykamak diýen başga toýa barsamak. Fasta utanlar ýa-da. Seyit nolur on mes diýe. Başta aýdyma bassaňda ýa şu wagtlarym öz aýdymyny özüň dinleýäňde öz sesiňden utanan ýeriň boldymy? Sesim ýaman bir hili ýaralaý diýen wagtyň boldymy diýe. Bolýar. Bolýar ha onu. Şumadam käwat bolýarlar. Aw öň hiç wagt diýip sorap durdy. Awa bolýar. Meselem birinji aýdymy çykaranymda öz sesimi dinläp görüp ýaman bir hilek ýaralaý zat diýdim de. Awa. Onuň öje 3-nji 4-nji aýdymynda ýem biraz öwrenç başlaýan soň onuň golasyny başga ýerde goýýan bolýan. Özüň dinleýän bolýan bir hilek ýarap bolýar. Eýtse bara ömrüňe şeýle özüň işitip görennä. Şeýle gön özüňden özüň. Onuň mikrofonuny. Awa, on köp güçde bolýar. Suratda da şeýle. Aýnada görüp öwrençýän, onuň suraty düşýän bol tersken bolýar. Awa. Onuň gowy düşmeýän ýalap bolýar. Suratda men beýle däl ýöne. Bilýär basta. Basta da näçe watlap surat düşüp gördüm. Basta köp adamda bolýar. Tak, Koç Murat, Nokot, Hazi Nasif dogry kandyrny. Soragy tak, şu wagtky Celil bilen 10 ýyl öňki Celiliň arasyna tapawut barmy diýe ba bolsa da nämeler? 10 ýyl mundan öňki Celil. 10 ýyl mundan. 20 näçe ýaşynda bolýar? Awa. Ay bilemok men köşk tapawut ýokdurlar. Moş bir 100 spatym var. Mütkan bolaýmasyn? Yo, nemede pikirleň Pikirleň ütgöýä elbetde ütgäp bilýär pikirleň. Oja o atlar ýaşdan ýanky düşünjeleň wagtlaryň pesrak bolup biler. Opytyň tejribe. Awa onuň has adam ularlygyça akly zady goýulaşýar da. Bolly, ondan bunu beýdik geçdik. Tak, gitdik onda. Atjon. Nolur, atjon. Goýas, kimem bolsa özüňi dogry okarsyňyz da. Sonra şeýle Celil sen park mahrda aýdyma hünglenip oturýan birjigim şeýle sen sesiň gowy, daway men sözümni deýin. Senem aýdyp görani zat diýip başlady diýip gurrunma. Çynmy ýa biderek gurrunma? Çyn bolsa şony diýen kim diýe? Park mahrda aýýor ýalady. Biderek gurrun da anno. Ýa, park mahrda oturýan hünglenip. Dogry okap bildim dämi? Park mahrda hünglenip oturýan? Ýa, ýa, bolanok ýöne. Ýanky bir öz garnaşymyz şeýle oturýak dogonum zatlarmy oturýak. Şo taýda aýdym aýdyp hünglenemde, şonuna gowy zat diýdiler. Edil oňa park mahra däl ýöne. Park mahrda däl. Iyi sözüm ýazyp bereýin nimetler. Ýöne gowy diýdiler bolly. Awa. Onu biderek gurun. Biderek gurun. Awa. Gitdik ýygy. Ceyhun 998. Süleyman, Celil, salamu alaykum. Wa alaykum. Celile şeýle sonra
ilki halkın içine öz aydımlarınız dinlenip başlanına näil duyguyn başdan geçirdiňiz? Dinlen başlanına beğendim. Elbette hem sen beğenenler aydımçılan hem sen beğener. Ben böyle beğendim. Ne beğendin o? Bir direkleri istemeyene düşündüm. Aa. Tak. Ali Bazarov bolýardy. Aydımlaryň kim ýazyp berýär diye. Aydımlanmayı esasi yankı Mike yazıyor. Mekan. Mekan yazıyor. Onun sözlerini anemaret yazıyor. Onun yine başka da söhbet yazıyor. Rozif. Soha yazıyor. Dowjan dosty. Dowjan dosty. Şo yazıyor. Onun yine kim yazdır yazmayı men aydımı. Bayram Nowot başta yazıp berdi. Bayram Nowot o. Şu aydımda yazıyor yan bayram. Qara şolarda. Şolara o yani. Ondan başka kan demedim ok. Menem ýazyp berer nesip bolsa. Nesip bolsa. Tak gittik. Bellak koymuş da. Dowja ýatdan çykarýar kefäy. Yok. Bol ya nesip bolsa. Şey dip yat berjega dip ona dipdim ötden sen. Diýenler. Ýagdaýyň oldum ya. Bilemem. Tak, ilham tädif 4 saat sonra verip durun. Bir kısancığını tayladım. Bir tamada kardeşimiz var ha. Bilen. Pesa açmaktan korkyan mı diye alhamdülillah. Pesa açmaktan hemmek şem korkyan kad ya. O yani näil düşünsen bolýar? Bu gönümani diýen, sungatmani diýen bolmaly. Sungatmani da diýenler onun elbetde sungat işgärleriniň hiçden pesa düşmegini isleýänler. Ýoksa näme korkyan? Hemmek şem korkyan. Belki aý maňa tapawdy ýok diýenlerim bolsa badyr. Eýem ýadanlar bolýam ýa-ine bardak ýa kärin çalsak bolýan ýöne näme bileýin? Bunça azapdan soň. Alham bidir sonra verme. Aýyna alham. De sonrada gelmenge kim sebäp boldy diýär. Hälem bady edil sebäp bolan ýöne agdalmady. Bir sebäp boldymy? Edil bir belli bir adam diýip bolmaýa, onun içinde kan esasy ýanky aýdyp geçdime. Neme wa dogunma, hajnur wa. Ýanky şatlyk wa sopif. Biri bir neme berýär ýanky motivasiýa berýär, gelişýär taňa. Şatlyk bilen aýdyma basmak ham, dost tanışmy? Tanıyan o, şeýle tanıyan. Men nemedim de ýanky akipde işläkem, ýanky Love Store'da düşürýärdim de. Onun şatlyň işlerini goýarýardym men kliplerini, zatlaryny. Onun şeýle tanışdyk ben onun. Mun bilen nemet börn, ýanky syomkada ideýasiýony sen özüň näme üçin klipe düşürmäň, sen özüň. O düşürtüň o zat diýip diýdi. Onun menen muňa diýen, şunu ýaşym beňe maýdasym gelýär o diýdim molen. Olam diýdi. Dawa men sen diýdi. Bayram bilen bayram nawadyň anarky diýdi bir aýdym barlak görnäýlik bolýar diýip. Onun bark gördüm. Aýdym aýtdyr zat bayram. Onun bir aýdym işlek görelip onun aýdym ýatdylar bir. 3 ay 4 ay daha bayram sakladı. Bayramın soňaça häsiýeti bar. Çykdym onuň şo aslında şolaydy. Olaydym çykdy o. Ýöne eglendi. Eglendi o bayram egledi şunu var ha. Bayram etmelilerdim. Beýtmeler kana. Onu şatlyk sebäp boldy diýsen bolýar. Şatlyk amma onun kakoýta götürüp procent. Ýanky dogunma ýanky hajnur o. Kardeş. Ýa, masa bolsun aýdan ýene bir gerek. Onun ýanky kakam, ecemim, ýanky aýtmasyn zat diýen diýip otyrlar da. Hajnurla men kakam bilen on kakasy radnoy dogan. Onun aýtma men aýtdyrjak taňa zat diýenni onun arkanda dur. Hajnur o barp onun şeýle aýtsyn aýdymy. Özüm diýen o şon ýalak diýip etdi de. Onun hajnur, şatlyk, çalaja bayram nowat. Firuza da var o ýeriniň içinde. Sebäp bolalım içindemi? Şeýlemi? Aýtyp berjekmi? Firuza näýlek golly? Şatlyk bilen tanışdyran Firuza o meni. Firuza näýlek golly? Firuza diýär maňa klip düşürüp berjekdi. Ya ol maňa diýdi, ya men oňa diýdimmi? Klip düşürüp berjek diýip bara. Olam neme diýdi? Şatlyk gowy düşürýär da diýdim mali. Men şoňa diýdim, maňa öwre däýsin nä diýdim. Şatlyk maňa öwre däýsin diýdim mara. Olam bolýar men şatlyk bilen gürleşip göreýin diýdi.
Ana şey dip şartlıkla tanıştırdı beni. Şey dip tanışıp gittik. Ondan Firuzan öyle, onu şartlıktan hemen yankı Firuza var 2014'ten Mertan yanına men Firuzanı. Şu toylarda da atlarda. Ha, o toylarda da atlarda qavat gelýärdi adet ýanyň. Onu da men kalak maşyn mady. GS. Lexus. Son zordan satdyýdy şöyle. Konkursta. Konkurs oýup Firuz oýnap ýandyny. Gara Firuza ýanky sorag men öýde ýandan çykdy. Kim sebäp boldy diýdi? Awa. Ken adamlar o taýda plan diýip bolanoklar o. Ýöne her kim ağaçyga Ba. Düşünükli. Enneki Koçiyev bor diýsen bolýa aýdymy skopka ýatypdyr. Özüň ýazdyňmy ýa-da daşary ýurt aýdymyndan türkmençe göçürdüňmi diýe. Yo, hiç zaten Türkmençe göçürülün alam. Ol aydymyň sözlerini neme soňa ýazdy. Aydymym şonu özi işledi. Ýene bir pewinna ýanky bar diýsen bolýa şu taýny ýanky iki bolup dizdik. Ýene esasy soňa demetdi. Ondan ikinji kupledi ýanky sana seyretmekden ýa-da mokdyklar. O taýlaryny ýam anemret dizdi taýny. Ýarfyn oldy ýa. Ýarfyn oldy. Garaz göçürülen näle? Ýa göçürülen näle? Ýa men bilşime Jelilin göçürülen aýdym ýok. Men bilşime. Tak, gittik onu sallamada 07. Salmalı bolýardyr da. Bu dünýäde iň soňky günüň bolsa näme etmek islerdiň diýe. Taşetsin ýöne gyzykly ýöne. Iň soňky günüň bolsa aýdyňa o dünýäň pikirini de emesiň näme pikir etjek? Bilema çağızyklan bilen ýataýmasaň oğluň näme diýmesiň soňky näme? Bilemek näme derdiň? Men bolsam şey derdim. Olaýdylar ne o? Yani esasy pikir näme? O dünýäň barda. Öýmeye düşmedim şo dünýäň. Şola bolmaz. Vallahi iyiydi. Tak. Aşaqçılık den aşaqçılık klinik diye. Если бы вы имели возможность встретиться с собой маленьким, то что бы вы себе сказали в этом случае diye. Kiçikkan öňe duşsaň näme diýerdiň diye. Näme maslahat bererdiňmi meselem? Maslahat Kirlen korana bu hil näme sora ütköşük soragda. Köşk sorag eken ama. Mert bolýarmysam näme diýen bilemem. Näme diýjegim bilemem. Öňünden aýtışdyraýmasaň, plan ýaşda aýdym bolýan. Şey diýen. Taýyn bolun şu wagtdan wakala gatna. Bilemem. Ol näme bolmajak tat ýöne, mert bol, ýetik şu. Tak, yine Atagelli, Doğrangelliv. Ağam men sizin şagirdiniz bolsam bolýamyň diýe. Bolýamy diýjekdir de. Yo bolsa bolýar elbetde näme bolma diýip bolmaz. Yo, gaýwany däl, hakyky şagird diýip soraýan bolaýmasyn? Hakyky şagirdmi? Şeýle bolaýmasa, bolar. Men ağam sizin şagirdiniz bolsam bolýamy diýedi. Bolsun. Gaýwany boluversinmi ýa? Yo, kömek ederim. Ýanky studiya, ýani aýdym aýtmana adatmana kömek ederim. Bu sözler bular görer hökman. Görer hökman. Bolly onu. Ola mädir maňa çykar. Inspirasyon var diýen. Maňa çykar diýär, müňden birinde tanış bolduk da şeýle diýdim men. Mümkinçilik bolsa men tanıştyrarym diýdim. Ne özüňe näme diýdiň? Öz agyňdan çykdy. Ya başga da oglanlar bar ýanky şagirdim bolaýyn, zat näme minuslanmy, zat soraýanlar bar berýän men. Minus gerek bolsa berýän. Yo, o gowda atdyrlar, gowduýudur sen aýdymdan. Ýene başga adam biram aýtsa ýem. Hawa arada bir toýa näme etdim bolýan? Barp aýdym otýur, men bir gelip men aýdymdan maýdy otýur. Uy. Enta aýtma kamaýdyk gitmesini. Sen badyňam bilýärmi? Bilip otýur o. Aýdyk gitdi. Başga ýokdur da repertuaryna. Ya başga da aýdymlary. Yamanlyk etdim kan. Ay bilmedim. Halip aýdanlarym zat aýdyber diýdim, näme diýeyim. Tak, az production niye?
Salamu aleykum ağam. Celil, ön akipterde operatordymy we Hacnur ağa näme sol ýakyn görmesem şonam soraýsaň diýe. Operatordy o? Yani Hacnur kakamın doğanının oğlu. Oğlu oluyor. Kakan doğanın oğlu. Ava. Kakan ağası bolýarmy? Kakamın ağasının oğlu oluyor. Hacnur'la men dvayurun oluyor. İki doğanın çağası oluyor o. Ha, düşündüm. O operatordyň näme? Hacnuram Ava. öz ekemiz o da. Ava. Gittik ona. Ey Berdif 2. Salamu aleykum Süleyman we aleykum. Celil meniň soragym. Ýaşlara berjek maslahatyň diýe. O sorag bolýarmy? Ay, garaz. Ýaşlara berjek maslahatyň diýe. Bam ýaşlara berjek maslahatyň. Yaşlara yani aydın sal. Şeýle bolaýmasa? Sınıqta da. Edil ağlak geçmendir. Ýaşlara bermoş. Umumandır moş sınıqtadır. İkisinden merk koýar näme? Ya ente özüň ýaşmya. Ay men tak ona halipa derler. Ýani moş maslahatyň madyryny şo optuň bada näme de bolsa tezri. Aydım yani aydım aýtjaklara alady. Maslahatyma diňe işlemeli. Yaltanmaly däl. Bugün bolmady diýip oturmaly, işlemeli diňe öňe çek bolmaly. O zatlar işlemeli, pikirlenmeli, pikirleri dogry bolmaly. Şu zatlar maslahat berýän. Beýlek ýaşlara da näme? Olara da şol maslahat beräýsin. Ama da awa ýaltanmaly, işlemeli diňe. Nämet de o? Esasy o. Tak. Easy. Edith Khan noqat official. Salam esbiter Celile şeýle sorag. Aýdyma bolan howasy çağalykdan bamy ýa-da soň howas artdymy? Ona häl kölemeň düşürärmikin? Ýöne çağalykdan badym özüňde Özümde howasym bada o. Özümde howasym bady, kiçilikden aýda inip ýöne ýanky nemeden soň birazajyk aýrly. Öýdäkiler aýtma diýen soňmy? Yo, onun biraz ýadyna çykyşdy, ýanky aýdymçy bolarmy öýde mokdum mara bir. Ýöne kiçikem mektepde da aýdýadym ýanky 4 ýaşymda hamam aýdanym barym ba. Şo mektepdimi şo? Yo, mektepden. Ol mektepden öňol. 4 ýaş. Ha, 4 ýaş. O. Mektepden öň, ýöne mektepde da aýdýadym. Onun ýöne özüm mar aktyor bolasym gelýärdi ýöne. Ha. Has beter. Aktyor bolasym gelýärdi. Soňra da. Ýöne bir päsel beren aktörüm boluvermeli. Boljak diýsen. O bolsaň köp aýdymçy bilýän, ben aktörüm bolup bilýär. Bir-birine päsel beren diýjek bolýar. Awa. Ýöne ýa gaçdym olardy uju. Aýny ýok, gaçan o. Kino türýärler. Aktör. Goja kino bolsa. Aktör hokmuna ne ýaşazyk aktör. Tak, inniki. Yine şo 3-nji gerekde bolýar ýene ýöne töşek soragda Goçmurat Hazinaşew. Forum okuwçy döwrü molymyň goýan bahalaryny ejem ýakam gyýrar diýip ütkötüp gördüňmi diýe. Ay ýok, men maraken ikilikçä dälim. Gaýta bäşikçiler şondan beter tonýadamy? Nähili? Bäşikçi bolsaň senden ýöne bäşik garaşýalara. Onu birden ikilik goýsalarym. İkilik bara men dogry maýsam, alt gördüm o. Alt gördüm, utandym. Alt görmedik. Ýokdur o ikilik. Ýadyndan çykýar ýene bir rat bolýar. Awa, ikilik alt gördüm. Şonu bara molym ýalbaryp aýyrtdym. Bir da etdim o şonu. Arada getirmedin de? Getirmedim. Ay baba, dogry. Şo esasy şol bäşikçiler esasy gorkýar. O orta koýanlar 4 öwrençkiler olardan kan gyýyrlanaklarymdyr dara. Bäşikçiler birjikilik allygy işi gaýtdy. Bizde de bady klas komul bady şonu ýaly. 4'lerde da ağlaplar. Gyýdar ýalbaryp täzen aýdyp berip şonu düzeltdirýärdi. Benim şonu bir da etdim. İkilik koydu. Ha, öýüşüm ýalman gidipdirmi bir da boldy. Şo ýardan çykyp bilýär. O çaýhana oýnap daýdy. Garady meni arkaňa alyp bolýarlar, garady ikilikçide o ýöne bolýar hemmek işte.
Tak. Inni var bu soragym bersek bolýa, başladyň diýäde. Şöhrat Nokat Toyluýew. Selamun aleykum Sulik Celil. Wa aleykum. Näçe ýaşyňda aýdyma başladyň we haýsaýdym bilen. Inni o çağalykkan başlanyň bir başga ýönünni. Wa. Şu näçe ýaşyňdadyň birinji meselem zapsyň çykanyna bolýar-da, şol sora bolýar. Bu haýsaýdym di. 2018-nji ýylda da. Şo ýanky bayram nowadyň ýazyp beren aýdym. Birinji aýdym şo. 2018-nji ýylda. Näme aýdym o birden? Elleriň ber aýdym, elleriň ber. Ben ol edil aftersk aýdym däl ol. Şeýlemi? Aftersk atlyny maňa berenler, aftersk diýip berdiler onu. Bayram näde? Ya bayram däl, maro berdi onu. Näde aýma? Sonra men ýazdym men onu Instagram. Onu men näet bilýän klibini çykardym men bulaýdym onu. Klibini da çykardym, da etdim de YouTube'da koyduk bunu. Platformalarda koyduk bolin, jalyp gelipdir. Mao. Sonra Gelýär menem o. saçylýar. Saçylýar menem maro ýazdym. Am diýdim sen diýdim. Aftersk diýip berdiň de, maňa diýdim onu. Aftersk mı diýdim diye. Ya soneme ba men ne de kän molly bedel agdawa oturmaýan ýadyma da şona aftersk diýä menem girýän şo proýekde olam aftersk diýä bolup çykýar. Hawa ýöne o taýda maro ýanky bilýeşini meden däller onu. Yo, Dowrlar neme ýanky aftersk aýdymlarym bilýän şo wagtlar ýaňy bir neme Ha inni ha. Hawa inni ondan hem işleýänler batda ýöne esasan sen işleýädiň başga da işleýän oglan. Ba. Madama da ba. Ona bayram nowdym köp aýdym afterski işleýärdi. Ondan şo da bayramyň özi afterski ýazýar. Men soradym şuňa diýdim. Afterski aýdym diýdim, kim işletdi? Bayram işletdi. Ha. Sadyny aranjowka edip durýar ýöne. Ýanky sady, ýanky heňi hemme zady arabaýdym. Ha. Bilýärmi? Onu maslahat berip oturmaly. Men birinji aýdymyň diýip şo diňläp goraýyk diýsek bolamly? Ýa diňlesillermi? Diňläbersillermi? Diňläbersinler o. Bam YouTube'da neme? YouTube'da bar o. Öz kanalymda bar. Birinji zaps edip çykaran aýdym. Zaps edip çykaran aýdym, ama o arabaýdym. O edil aftersk aýdym däl. Aftersk däl bolup çykdy sen habaryň ýok. Men öýdüm bilem ok ýöne şonu. Düşündükli. Ýa bolýar, köplençe bolýar. Olaram bilgeçine denlerler. Tak. Ana Cemal 87. Durmuşunda iň utanan pursatyň. Utanan pursatym. Hay utanan. Çağalykda bolup biler, meselem ýene bir zatda bolup biler. Utanan mektepde. Näme wallahi. Gidip durdamy? Mektepde utanyp gördüm. Näle aýdaýyn. Kugşum ýertikdi şonu utanmam go. Ha, mektepde ýertildimi o? Mektepde däl. Mektebe bar ýakama o ýertikdi. Şonu utanmam men. Ha, aýgyr. Başta param ulukowuşka idim şonu da utanmam. Ha, özüňde ulukowuş. O wagtlar näme çağa bolsaň, inni kilometr diýip bilýär. Şonu. Onu yetkinjek wagtyňdyr. Edim şol wagtlardan tanýan bolsaň. O wagtlar kiçiden uluraksın diýjek bolýanym. Men ýadyma düşýär ara, ula dälmi ýöne. Çağan güzel näme bolsa diýdik bilemek ýöne. Sen moş ünsçülsiň o wagtlara. Ünsçül bolup biler näme? Ýöne gat ula dälmi? Gara ütköşük bir onu utanan ladyň ýok da, ladyňa düşýän ütköşük näme ýok da. Tak. Adal şäwda. Niki. Marat on begif diye doğru okuyanlarına. Salam sunut işgärlerine diye. Wa aleykum. Sonra şeýle aýdymdan başga da halayan hobbin bamy? Sag bolun diye. Ba. Aýdyp ber. Sewda. Hobby dara olo. Anne hobbing bolup bilýän hemçin. Business işem hobby bolup bilýär. O prinsipi. Başga bam hobbing meselem lemak futbol oynayam, PlayStation oynayam. Ya hobbim ba, ýanky iş meselesinde ýanky ol. Ýanky business. Anna ýöne boş wagtlam daşar ýurda gidýän meselem. Ýanky seýahatçylyk hobbing da. Hobbim o şo. Gatro hobby ýa-ni. Gatro hobby. Boş günüm tapsam,
reis yankı samolyot boş reis olsa gönü bar reis olsa gidip gelýän. Awa şo gepleşem edipdiň. Awa gepleşigim mar awa. Giden yerler. Yol veletdi madi? Yol velet. Aşakda silkalmy goýar. Awa. Ansatça goýan aşak geçip basyp goraýmaly. Gorjak diýseňiz-de. Beýle konu PlayStation ol bulakan gadan. Ya ol futbol yankı olmaňa gyzamak men dogry aýdaýyn. Bol. Bize gerek adamdan işler boş wagtymyz iş neme diýär-de. Onu sen çağır oturmalylar, futbol oýnaly. Ya futbola da crash oýnaýan ýöne. Crash? Crash. Bu ad bama ýetdi. Ba. Son almalay bara. Çağalar ama oýnar sonra. Men aşakda goýjak. Bol. Oýnar men kiçikam oýnaýardym. Yani ulolam da oýnak görüp. Ya gyzykly ha. An oýnak görür sonra. Awa. Tak, inniki Cemşit official'ya. Eger aýdymçy bolmadyk bolsaň kim bolardyň diýip. Meselem aýdymçy bolmadyň diýeli. Kim bolardyň? Ýara biznesmen bolardım ýa-da bileme aktyor bolardım. Aktyor. Biznesmen bolardım da. Короче, в любом случае operatorlygy aýrardyň ha. Operatorlyk soňu bilen aýrardım awa. Soňu bilen. Ýöne bir belli wagtda çenni operator bolardım. Belkini şol urdan edip operator därle, ýa öz başyna bir akeplerin kiçireje çık bir nemejigini açyp. Ýa, men aýrylsam dol aýrylardım. Awa, dol aýrylardım da biznes ederdim. Düşnükli. Ýa aktör, ýa biznesmen. Awa. Şuat biznesmen seneyem aýdymçy aktorçulygym goşup goýber. Men maslahatyma gulýala hemmedat. Selam. Üçüncü käretde goşup goýber onu. Bir-birine hiç ilpäsi ýok. Biznes bilen aýdymy utgoşdurýan bolsaň, aktorçuluk bilen aýdym bileje de diýjek bolýanym. Awa, ýa indi näýlek bolýar, ýa-ni aktyoram 3 kär uje bilelikde kyn bolýar. Aýsam bolsa birini saýlamaly bolýar. Şuna men bir haýsam bolsa birini saýla diýilse, men aýdymçylykdan gitjek şuma. Biznes meselem maňa päsgel berýän bolsa, maňa biznes gerekler. Meselem. Ha, şu aýdym bilen biznes saýla diýseler. Awa. Aýdymçylyk saýlardy. Aýdymçylyk saýlardy awa. Gowy daş. Menem şey derdim. Tak, Allah 11.02. Sen üçin Türkmenistana ilkinji bolup Grem bayragyny almaly bolsa, şol kim bolup biler? Tapawdy ýok, bagsy sadyna aýdymçy. Ay. Grem manasip borýanyň diýenlerde bilemek. İlkinji bolup kim almaly? Sen pikiriňçe? Bilmedim ben. Halipalardan zattan meselem. Halipalardan bilmedim. Yankı halipalarımız var bizim şöyle almalı olsa meselem yankı Anuş Mattu Diffa, Kerim Uran Alifa, onun yine kim var? Hacı Azman Medfa. Belki. Halipalan hemmesi. Awa münasip men pikirimçe. Münasip, awa. Soňunyň minnikler almaly bolsa elimiz bolsa hemmesi alsyn ýa. Hemmesi alsyn awa. Hemmemiz alalyň diýär. Ýok, awa düşünikli birinji almaly bolsa şolar almaly. Hakyky. Inniki Musa Türkmen 91 diýär. Assalamu alaykum Süleyman Celil. Işiňizde üstünlük. Wa alaykum sag bolun. Kiňde de syýlagym Belent diýär. Sag bolun. Sag ol. Meniň Celil'e soragym. Ogurluk aýdymlara garaýyş näýilýär? Ogurluk aýdymlara. Nödüň ogurluk aýdym edeňak, ola düşünikli ýöne. Garaýşyň. Garaýşym ýanky mena toýda zatda aýdýan. Awa, aýylyň olujo sen neme däle, sen işlen däle. Awa, toýda. Toý aýdymlar bolup gidýär-de. Toý aýdymlarda aýdýan ýöne döret bilsen özüň döretmeli. Özüň döretip, özüň aýtsaň olam dinlense, gowsa. Onun kawir aýdýanlarym ba. Ýok, kawir olujo hobi alak ol. Awa, onu aýdýanlarym ba, ýöne edil aýdyp ýanky ýok bu ogurluk däldimek. Özüň zap sökmüne çykarp. Awa, zap sökmüne çykarp onam ýanky kawir, ýanky öz aftyska aýdymym diýseňne
Oluyam Bolanak da. Awa. Ýöne ýanky çykardymy şuraýdym haladyň meselem. Aldyň aýtdyň aşagyňdan ýazýan. Kaver diýip planin aýdym diýip. Olja o kaver bolup gidýär. Olja meselem ýöne karaoke maýdýarlar. Awa, onun Karaoke maýdyp bolýar. Awa, onun ol mena ýalňyşlyk däl ýani ýöne ýanky ýaly öz aýdymym şu ogurluk däl diýip uje eýesi bada olaydy. Awa. Onun şo ýalňyş diýen mena. Sen gara gollaňak da Gollaňak, aýdymlar o. Özüň edip bolýar diýäňde. Özüňem edip bolýar meselede. Olaňam ne? Ikeli wa, iki ayağı wa, hem ütköşük ýeri ýok. Olaňam bizden. Dogry. Ýöne ýan arasynda ýani ilham alınýar meselem çalaja meň zäp bilýär meselem düşünýärmi? Çalakçylyk meň zäp bilýär sebäbi dünýä ýüzünde aýdym çykyp durda günde 5 million aýdym çykyp beter. Aýtma. Ýam näçe ýyldan bäri diýäňmi? Awa. Ýok, o düşnükli. Inneki Lukman kezeçilik gaday diýär. Salam işiňiz oguruna. Jelil ähli soraňa inanyp bilýän adamyň barmy we kim diýär? Sırmy berip bilýän adam. Ähli soraňa. Hemme sırmy aýtmaýan adamlar bar. Ýok, hemme soraňa aýdy bilýän adamyň barmy diýär? Ýok. Ýok ha? Gyzykly. Diňe özüň bilýän. Indi hemme sırmy bolana uje Awa. özüňe de islatdyryn bar adamma. Ay bilemok näl? Ay ýokly. Gelinnäme? Aýn hemme zat geline de aýtyp bolmaýar da. So diýen, Erkeklik öznemäň ma bir işte onna munna sarlan bolýar. Garada ýok da onu ýaly bir içiň dolly bilýän ýan adamyň. Ýok. Ýöne käbir syryny käbirlerini anan ýa. Awa meselede Awa. Ýöne hemmesi däl. Awa hemmesi bolana. Awa. Bilemok. Zato çynyň aýtdyň. Paul. Tak, iyidi. Avdi aşakçılık na. İlki bilen işlerinizi üstünlük esbiter Jelil ya. Paul'un. Sonra şeýle kimin aýdymlaryny dinläp ulallyň diýär. Häli geçmedi şu. Sonra olan içinde. Seni bağlamadın. Kimin aýdymlaryny? Bizinkiler bolýar, daşyndakylar bolýar. Belli birini dinleýänler. Hiç kim belli birini dinleýän. Awa, dinleýän aýdymçylar bar, meselem Ulalalyň kiçikän dinleýänler de. Nur Muhammed Meret dinleýär meselem, onu dinlemeýän ýok muhadiýan. Senem dinleýänsiň da bar. Onun başga ýene Anush Halipova şoňa dinleýärdi. Onun Kerim Orhan Arif dinleýärdi. Dinleýärdim. Onun ýene kim bar? Adaşa ýurt aýdymçylaram. Ýa Tarkan mı, Enrico var, şo köp dinleýärdim. Şolar dinläp ulallyň da. Awa. Tak. Yine bir soru. Baatça aşakçılık 96X diýär. Seni üstünlüge elten zat näme? Elbette iş. Yaltanman işleyen, zahmet çeken. Şo boldy başga da. Awa ýa-ni aýdyma diýmändir. Haýsy aýdym da diýip sor. Yo, üstünlüge elten zat näme diýipdir. Yaltanman işlemek. İşe aýny bir belli bir derejäre bardym diýemok. Ýöne şu gelen ýerime çenni nämedenim bolsam diňe işler. Soragam ýöneköy. Jogabam ýöneköy. Hem işde de şo da. Dayan Şahmirov. Salam aleykum Süleyman ağam, Jelil. Aleyküm. Jelil esbiter fit ýok, näle? Jelil oturypdyr, dogry. Esbiter fit Jelil bolmazmy diýär. Öňe babiri. Babiri. Şonu köp bilen ak ýöne. Selim. Sebi tant edilýän bir populyarny stillerle. Ama klivem edilmedi awla. Klivem edilmedi o. Deme. Ay bolar nesip bolsa näme? Bolar sonra sana bana öğretme doğru sana. Nesip bolsa hükman bolar. Hükman bolar. Tak, bu da ütköşjek sonra planlaňa değişille Amanov 066 diye. Jelil yeni 2 ýyldan özüňi nirde görýän diye. Ay bilmedim.
Aydın Fağ'ın içinde. Toylarda. Şul bolsun ýöne kän aýdymlar köpeltmek. Aydınlar köpeltmeli. Edil plan ýerde diýip. Deyip bolma ya. Diýip bolmaýar. Ne son soru Dövce tarağı. Dövce art. Selamun aleyküm Süleyman ağa. Ağa diye ne açıncıyla dövce? Yok o. Oyun ediyor o. Süleyman ağa Celil'le sorap berey. Öz aydım. Öz aydımlarının içinde in oğrayan aydım haytıka. Hocam o soru. Öyle gör şeydip soranda da oluyor. Öyle görüyorum hemmedat. Biz afsal ne hemmedat. O stak yazmadan berip bolanak hiç yıl soru. Öz aydımların içinde haytın oğrayan. Ay men öz aydımdan hemmesini mi oğrayan? Ola şeyle oluyor mesela şuna has oğrayan deyip ayratin bağ mı? Şunu has oğrayan yani mara. Aşağı sen sebep. Has oğrayan sebebi bu uğrun varım kalırsa şolaydım. Sen sebep. Geldim seni sorap şolaydım has. Ya ben has öňe iten için goýan bolmam mümkin. Şolaydım seni öňe itti diýip özüň şonjal duýýanda. Awa şolaydım öňe itti ýöne. Has ýöne ýüregime ýakyn aýdym ýöne %100. Menem şonu goýan. Awa %100. Awa henem goýja. Her toýda göründü son aýda diýendir. Awa. Solom ýaman goýdym. Soraglarymyz Ken Celil ýöne in gaýtalan ýanam kän in neme diýenem bideregrak soraglar amma onuň in gowjularyny in bir narmanlaryny şo berdim dara hemmesine de men pikirime çynyň bilen doly durus jogap berdiň sag bol öýüňe gorkozdyň muştoklaňam görjülemedem dinleýijilemedem begenenler diýip neme umyt edýär näme başga da aýtjak etjek badyň bolsa Şutayda dinleýijilerime ýa-ni sorag berenlere hemmesine sag bolsun maýdan. Awa size sag bolsun maýdan. Art döwje size sag bolsun maýdan. Awa geldiňiz. Awa galanym neme? Gepleşetdim menem. Gepleşim görmeli. Awa ýa-ni ýol belet. Awa aşakda silka. Awa aşakda silka. Sen YouTube sahypaňa da Celil'in YouTube'am bolar. O menki ya. Men halim ber basýyly satylmyn. Meka olaýan ha. Asakda Celil'in hemme sahypalary bolar, hemme sosial setler, Instagram, TikTok hemmesi bolar. Ýa-ni gepleşiň aýratyn bolar. Esasana meni her gezek aýtmak ýatdan çykyp patpisat edin oglanlar, gaýrat edin, kynat edin. 80% patpisat etmän görýär. Hemme gepleşikleri, klipleri. Ana Marat Molla alla ne sebeden kumuş knopka da bize malalyň. Bol almalyň bol. Maňa da patpisat. Patpisat edin aşakda YouTube. Size kynna, bize de yaman huzu berýär, motivasiýa berýär. Ýöne bara näme üçin köp patpisat etmän görülün bilýärmi? Köp var registrasiýa edilýär. Registrasiýa edilgiler amma şeýlemi? Kommentarlarda patpiskalyp bas, gün kommentariň agdalýandyr. Mesela 300 komentary bolsun, patpisklan kyndy basýan, gün 10 sany, 20 sany. Ýa-ni registrasiýa etmese komentary ýazyp bolan. Onu ýazyp bilen ha. Like-am goýup bilen bolan. Bilmez, ýok bolanak, hamoy. Garaz patpisat edin. Alaly köprek bizde de bolsun, o daşyny naklan hemmesinde var o knopkalar, altyn knopka, gümüş knopka, brilliant. Biz gümüşden bir başlaly patpisat edin. Gaýtalap diýen patpisat edin Celil'e de. Bize de. So, Art Production, Celil, taňry alkadym. Bana. Men pikirimçe gül ýalypleşik boldy. Görüşýänçek. Bu dat. Tamam.